Davragat näşçiler mätumlar näki Türkmen Döwlet Uniwersitetini gurulana bilim, ilim ulgamyny şeýle-de kimiki tehnologiýalaryň ösüşiniň üstünlikleriniň milli amaly haşam sunugatynyň gymmatlyklarynyň sergisini aýdan gördüler. Davrada çykyş edenler mätumlar näki Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň guramagyna geçirilen himiýa dersi boýunça 3-nji halkara olimpiadasynyň hemde himiýany okutmaň usuliýetiniň döwri bäp kämilleşdirmegi we kimiki tehnologiýalaryň häzirki zaman ösüşi aýatly halkara ilmi amaly masadynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilenini belediler. Halkara ilmi amaly masadyny has tapawutlanan daşyr ýurtly gatnaşçylary uniwersitetiň şahadatnameleri gowşurly. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna himiýa dersi boýunça 3-nji halkara olimpiadasynyň netijeleri boýunça şahsy birinçilikde A derejede baýrakly orunlaryň 65-i kesgitlenilip, olardan 13-si 1-nji, 20-si 2-nji, 32-si bolsa 3-nji orunlara eýilen taliplerdir. Şeýle-de şahsy birinçilikde B derejede baýrakly orunlaryň 45-i kesgitlenilip, olardan 9-sy 1-nji, 13-si 2-nji, 20-si bolsa 3-nji orunlara eýilen taliplerdir. Her dereje boýunça toporlaýyn birinçiligiň ýeňçileri iglan edildi. A dereje boýunça toporlaýyn bäsleşikde Matumlar näki Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň topary 3-nji oruny nasip boldy. Halkara olimpiadasyny B dereje boýunça toporlaýyn bäsleşikde Matumlar näki Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň topary 1-nji, Pekin Kimiki Tehnologiýalar Uniwersitetiniň topary 2-nji, Murat Garifat näki Türkmenistanyň Döwlet Tuğmançylyk Uniwersitetiniň topary 3-nji orunlara eýlediler. Olimpiadanyň netijeleri boýunça ýeňçilere altyn, kümüş we bürünç medallar hemde 1-nji, 2-nji we 3-nji derejeli diplomlar gowşurly. Himiýa dersi boýunça 3-nji halkara olimpiadasyna hemde himiýany okutmaň usuliýetiniň döwri we kämilleşdirilmegi we himiki tehnologiýalaryň häzirki zaman ösüşi aýatly halkara ilmi amaly masadyna gatnaşçylar Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde türkmen halkynyň bilili ejra gahrman arkadagymyza ýüzlenme kabul etdiler. Halkara çäretine gatnaşçylar ýokary guramaçylykly geçirilen halkara olimpiada we ilmi amaly masady üçin türkmen halkynyň bilili ejra gahrman arkadagymyza we Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşçalyk we alkyş sözlerini beýan etdiler.